Türkmenistan'ın Beden Terbiye ve Sport baradaky Döwlet Komitetiniň değişli meýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarışlar netijeli tarapdan käsitlenýär. Durly ýarışlarda turgunlarymyz içen gatnaşyp sporta we köpçülikle beden terbiye bolan heweslerini ýokardygyny görkezýärler. Voleybol boýunça ýetginjek turgunlaryň arasyna geçirilen ýarış çekilişli käsitilen tapatlandy. Aşgabat şäheriniň beden terbiye we sport baradaky baş müdüriniň guramagyna geçirilen ýarışa ýaş we geljegine uly ümit bildirilýän turgunlardan ibarat toplar gatnaşyp, olar öz aralaryna birinjilik uğruna bäsleşdiler. Ýarış bu uğurda ezber we ustad voleybolçylaryň kemaligini äşkar etdi. Ýarışlaryň çekilişli käsiti betlenýänligi gowanyjydyr. Turgundary sportyň ötüşine döwlet derejesinde uly ünsürmäniň üstünlikleri tarap anamly başlangyçdygyny hünärmenler belliýärler. Birinjilik uğruna ýarış turgunlarymyz üçin halkara oýunlaryna taýýarlanan bir tapgyrna urly. Voleybol boýunça geçirilen ýarış ustadlaryň kemaligini äşkar etdi. Duşuklar sportun bu görünüşünün barha meşguluğa eýe bolýanyny görkezdi. Bu ýagdaý ýurdumynyň sport älimindäki awraýynyň ýokardygyny alamatlanýar. Munyň özi gahrman arkadamyň we arkadaky gahrman serdarymyň sport ulgamyny amala asyrýan özgertmeleriniň üstünlikleri wetdenýänine şaýatlygy diýär. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäherinde köpetde bagtyarlyk berkararlyk goýup büzmegine tarap geňeşleriň guramaklaryna sport ýarışlarym üstünlikleri wetdenli. Turgunlarymyzyň ustadlygyny ýokarlandyrmak üçin ýurdumyzda döwrewap binýat töredildi. Ýarışlaryň ýygydaly geçirmegi turgunlaryň barha kämilleşýän fut namasydyr.